Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar, hormatly izleyijiler. Hem memnun görüşmez bilişmedi ali yurdumuzun merjen we mermer şäheri bolan, elbette akıllı we innovatsion şäher bolan köpler hayrany goýan şäher Arkadaş şäherine ilkinjidek medeniyet hepleri geçirilýär. Bugün bolsa şol medeniyet heplerikleriniň şäherine hemmemiz görüşmedi ali. Arkadaş şäheriniň Göreğli adyny döwlet atçylyk sirkine ýürüýte tomaşa bolýar. Bu ýerde bizim Türkmen milli bedewletimiz, gamşolak bedewletimiz bilen baglanşyk bir näçe çykyşlar görmäge ähli bağlanmadı bilen. Bizim Türkmen portal websaytymyz bilen. Bu ýere geldik. Mehman adamlar hemmemiz bilen içine girelim we bu ýerde alyp barýan işlerden ýakyndan tanışalım. Mehriban adamlar, häzirki wagtda bizim söhbetdeşler devam edýär. Meniň söhbetdeşim Arkadaş şäheriniň Amanqul Mamedov adyndaky Döwlet Drama Teatrynyň birinji derejeli artisti Maral Durdyman. Maral, hoş gördük bu oyunda. Sahna çykyp sahnada Göreğli'nin keşfen birinji aýlanlardan şo dogrusyna bir aýtyp beräň. Doğru yanımız şu Göreğli spektaklini ağımız Peri'nin kenirni, baş kenirinin keşfini yerine getiriyen bu tayda Göreğli'ni şu eline danıp arkaydıyan ağımızın yanına getiriyen fırsatlarımız var. Bir de şu Göreğli spektaklini rejissörlük eden Bahtiyar Abayev. Şu giyce ünlü zahmet çekip şu Arman yadama şu bayramçılığımıza tavuk etti. Aslında yetiştiren Maral şu Bahtiyar Abayev hem medeniyet heplerinin açılışta arasında ilkinci gününde görülen Alem Nurat spektaklinin rejissörü oldu. İkisini birlikte koymak teklif etdiniz. Aslında Yunus şu medeniyet sanat işgari öz kärli söýünni hiç el ýadaman bilmeýän eken. Şu giyce ünlü den derecede hatta şu giyce taýyp 3-4 çenden zahmet çeken fırsatlarymız boldy. Ýöne bir şu wagt ýadaman bilmändir. Hakykatdan öz kärli söýüňde şoňa ýüregiňi berende wagtyny ýat geçenden bilmeýän, hem ýada bolmagy bilmeýän. Şol aralykda da öz artistlerimiz doglan günlerim bolýar. Gije 12-de şolaram doglan günleri gutlaýar, şol aralykda. Ýa, o soň ýygyň dowam edýär. Hat dogry bir şeýle bir gyzykly ýa dowrugan bilip bolmaýar. Öz şu sahna içinde ýaşaňdy, hiç bir zat duýup bolmaýar. Ýa hemme alada gaýgaýan bolmaýar, ýa dowrugan bolmaýar. Hatsan öz ýüregiň bilen şu sahna bahsedende ýüregiňi hiç ýadawlyk duýaňa ekeni. Bu siziň elbetde birinji keşfiniňizde toňuşçylara men aýdypdylar. Bu bolany Kızadylak Talipler teatrynda da talip söhbetdeşlerimiz bilen bir näçe keşifler ýerine ýetirdiler, ýerine düşürdiler. Gatykän ene bu portatda da şonuň ýaly keşfini şoňa çykmagy bilen gutlaýar. Sürekli mundan bilen bu sürekler arzuw edýär. Gutly bolsun bayramlar. Sağ şu portatdan peýdalan medeniyet sanat işgärlerini medeniyet güni bilen hemen Mahmud Pragynyň 2 ýyllyk toýu bilen Twitter'dan gutlaýan. Şeýle ajaýyp zamanada Baktyn söýgün şäher bolan Arkadaş şäherine ýaşamany, owadan binalarda zahmet çekmäge uly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadaýmydyr. Hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahraman Perdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahraman Arkadaýly Gahraman Perdarym, janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutýan il bäxtli, döwlet ähmiýetli tutumly işleriňiz el mydama üstünlikler etmensin.
köpteşimiz yurdumuzun iň bir meşhur artistlarynyň, meşhur keşipler janrlaryndan adamyň biri bolmak bilen Türkmenistanyň halk artisti, şeýlekem yurdumuzun arkadaş şäheriniň Amanqul Mehmetov adına döwlet drama teatrynyn sahna ustady Anna Melaýew. Halipa bu gününe hoş gördük. Assalamu alaykum belkölen. Tomuşa Sulanmaz elbetde sizin bu gününe aýtjaklarymyzda keşbini dogrusyndaki belirlejek bir maglumatlaryňyza tawassuzlyk bilen garaşýandylar. Bu günündäki keşbini dogrusyny aýtyp berýär. Sağ olun Yunuscan. İlk bilen hem şu acayip bayramçılıklar bilen bütün Türkmen halkymyzy medeniýet sunudy şäherlerini tesiröňden gutlaýan. Allahjan yeni ýyllara da Hudaý etirtin saglyk bilen, döredjilik üstünlükleri bilen ilkinji gezek Arkadaş şäherimizde geçýänligi bu Türkmenistanyň medeniýet we sunudy şäherleriniň gününiň hem-de Magtumul Pragynyň şagyriyet gününiň bu acayip şäherde geçýänligi hasam bir begençli wakalaryň biri. Yurdumyzyň ähli künjeginiň sunudy şäherleri, medeniýet, döredjilik şäherleri gelip bir tupragyň başyndan toýa gatnaşyp oturlar. Bizem Amanqul Mehmetov adynaky döwlet drama teatrynyň döredjilik topary bolup Alem Nuratly sahna oýunyny hem-de Arkadaş şäheriniň Göýrogly adynaky atçylyk döwlet sirkine Göýrogly atly bir teatrlaşdyrylan sirk tomoşasyny taýladyk. Bu hasam bizim üçin bir täzelik edil täze eteri Türkmenistanyň halk atşynaty Pihi Bayram Durduýew bilen bizim teatrymyzyň rejissöri Bagtyar Abay sahnalaşdyrdy. Hem-de ähli şu sirkin, döwlet atçylyk sirkiniň artistleri bilen bilelikde bizim teatrymyzyň döredjilik topary gatnaşýar. Bu hasam bir gyzykly şu tomoşa edip oturýarsyňyz. Geneki ýyllarda da şular ýaly ajaýyp toýlary didarlaşmak hemmemize nisip etsin. Benim şu Göýrogly epos esasynda sahnalaşdyrylan tomoşada Göýrogla ereller ak pata berýär. Şo pursatda olum bir tolgunurjy pursat ödem şu ýanky rejissörimiz maňa atyň üstüne ýerine ýetirmäge ynanmış o keşbi menim oňa tüýtürüňden hawalsyny aýdýan täbi artist hökmüne şolar ýalak bir jogapkärlik keşipleri atyň üstüne ýerine ýetirmek bir hasam tolgunurdy ýatda galýa ödüm ömrümde döredijiliğinde bir ýatda galjak keşipleriň biri. İlkinji gezek men şu ýaşyma çelle arenada atyň üstüne ereniň keşini ýerine bu artist üçin bir tolgunurjy bir bayramçylyk da bayramçylyk ruh welentlik berýär. Geneki ýyllara da nisip etsin. Neş pursatdan peýdalanyp gahrman arkadağımızı, gahrman arkadağı ferdarımızı tüýsüreğinden bayramçılıklar bilen, toýlar bilen gutlayan, goýalaryň janlary tag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il ýurt üçin medeniýet sunudy işleriň haqqy onarlary, ömürleri uzak bolsun, işler şowuna bolsun. Sirkli keşiplerine dowamly bolsun. Biz şu sahnadan gül berligini alyp aýtdyk diýär. Kara deri bolup. Hakyka şu tarapy bilýär. Tomuşa Sulanmaz gyzyny ömür duýgular görsün dedik. Bundan beläň toýlugulарды görşedik. Sağ olun, taňyr ýapdy. Size de şular ýaly işlerde üstünlük bardy diýär. Sağ olun. Sağ olun.